Mara vilayatynyň Bayramaly şäherinde eýesiz itler köpçülükleýin atılıp öldürilýär. Bu çäre döwlet belgili ulawda şäheriň köçelerine we merkezi bazaryň töweregine aýlanýan adamlar tarapyndan amala aşyrylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Bayramalydan habar berýär. Habarçynyň 28-nji oktýabrda ýerden beren maglumatlaryna görä, itleri atyp öldürmek işleri hiç hili howpsuzlyk çäreleri görülmeden köpçülüğün içinde alınıp barylýar. Döwlet işgärleri ulawdan düşmän itleri awtologyň içinde nişana alıp atýarlar. Şuň saat 6-dan soň edara nomerinde ýyzy çelekli Hilux symly awtolog aýlanyp ýabany gezip ýören itleri uly goşa tüpeňde atdylar. Ulagyň içinde biri sürüji jemi 3 adam bardy. Olar hatda awtologdan hem düşmän itleri atdylar. Geçip barýan adamlar gorkdy diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Onuň sözüne görä şondan soň adamlaryň käbiri olaryň bu hereketine näýilelik bildirip, "Näme edýärsiň? Sen ulagyňdan bir düşüp at. Sen bilmän bir adama degirseň näme diýen ýaly soraglary berdiler." Ulagyň içinde oturan harby eşikli iki adam, "Men ulagdan düşýänçem it gaçýar" diýdi. Adamlaryň biri, "Sen goloýda adam barka atma. Bolşuňyz nähil" diýip aýtdy diýip habarçy gurrun berdi. Bu işgärler habarçynyň tasdiklamagyna görä köçelerde aýlanyp ýören eýesiz itleriň her birini 2-3 gedek atdylar. Sebäbi habarçy bir gedek atylan itleriň ölmän çyňsap ýatýandygyny belledi. Itleri birinji gedek atanlarynda ölmeýär, olar çyňsap ýykylyp ýatýarlar. Hatda şu gün olar käbir itleri 3 ok atdylar. Sebäbi oklaryň biri degmedi. Harby eşikdäki işgär aljyrap itin gapdalyna atdy. Soňra itin maslygyny ulagyň çelegine ýükläp ýene yol gyrady, jaýlaryň aralaryndaky köçelerde it ýokmuka diýip gözlege gitdiler diýip habarçy öldürilen itleriň nire alınıp gidilendigini anyklap bilmendigini hem aýtdy. Habarçy mundan ozal şäherdäki itleriň diňe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň vilayaty etjek saparynyň öň ýanynda atylyp öldürilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Onuň aýtmagyna görä itleri atyp öldürýän döwlet işgärleri bu çäräniň häzirki wagtda amala aşyrylmagynyň sebäplerini şu keteliň kendi itleriň ketelçiligi ýaýradýandygy bilen düşündirýärler. Ýöne olar anyk haýsy keseller barada gurrun edilýändigini anyklaşdyrmadan diňe bir misal bermek bilen çäklenýärler. Itler maslygy ýar, şol sebäpden guduzlap bilýär, bir çagany it ýarypdyr. Ol ketelhana düşüp göweginiň gyrasyndan 40 ukol urdurupdyr diýip itleri atýanlaryň biri ýaşaýjylara aýtdy. Şol bir wagtda habarçy şäheriň her köçesinde 10-12 sany it görse bolýandygyny aýdyp, olaryň adamlara degmeýändigini, hatda adamlara öýrmeýändigini hem belledi. Käte adamlar artan çöreklerini itlere berýärler. Şol sebäpli olar köp gatly jaýlaryň goloýunda, bazarlaryň töwereginde ýaşaýarlar diýip ol belledi. Mundan başga şäherde pişikleri öldürmek bilen bagly çäre hem indi bir aýa goloý wagt bäri dowam edýär. Habarçynyň sözüne görä olar atylyp däldi, zirde wilde külýän çelekleriň goloýuna ýa-da jaýlaryň ýer zeminlerine aýly et böleklerini zyňmak esasında zäherlenip öldürilýär. Ýer zeminlerde maslygyň ýysy ýaýrap başlandan soň ýaşaýjylar öý müdirligine jaň edip şikaýet edýärler. Şondan soň müdirligiň işgärleri gelip ýer zemininden 3-4 sany pişigiň maslygyny çykarýarlar diýip ol belledi. Adatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Bayramaly şäher häkimliginden goşmaça maglumat almak finanşyklary häzirlikçe netije bermedi.